Dur, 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 mende bir teklip bar. Ine doglan güni. Ýylda birje sapar bolýar, dogry dälmi? Başlygyň doglan. Başlygyň doglan güni. Gelip başlygyň doglan gününe hemem üýşjik bir gowy baka bereli. Ýok, diňläň, diňläň. Doglan gün diýilse ilki bilen tort gözleň bolýar. Tortsuz doglan gün bolmaýar. Başlyga süýjüje tort alyp bereliň. Tort iýseň gutarýar. Iýseň gutarýar. Şol tort ýöne tort berjek bolsak, torduň gapdalyndan çaý içmeli bolýar. Şu çaý içmek üçin bokaljygam alsak bolar. Başlyga zarýadnik bereliň. Zarýadnik. Sebäbi men işe gelenimden bäri ol günde men zarýadnigimi alyp yzyna berenok. Aý olam dogry. Ýok, ýok zarýadnik däl. Mende bir ideýa bar. Üýşüp goşulyşyp başlyga bir jorap sowgat edeli. Birje jorapmy? Ýok, bir jorap däl, iki jorap, her aýagyna bir. Hormatly işdeş ýoldaşlar. Şu gürrüňe bir zat aýdar. Mende bir teklip bar. Başlykda hemme zat bar. Sen näme? Meselem jorap dedi. Meselem başlykda jorap kän. Zarýadnik gidip biziňki bilenem Ýa näme diýjek bolýaň aýdaýa. Başlygym bara. Başlygym ýüregine baraýjak sözleri aýtmaly. Hany kaw? Meselem goşgy bilen. Näme goşgy näme goşgy? Başlyk agam doguldy. Tomsuň soňky aýynda. Bökjekleýä oýnaýa gök uçar. Ne dawajte brloçik podarim. Gul otur! Bary bir görýäňmi, hemme zat dogry gelmänok. Onda men diýjek bolýanym, ýaňky bakalyň ýüzüne adyny ýazyp. Öýündäki mugt zatlary ýazajak bolup. Mende bir pikir bar. Öýde iki sany induk bar. Induk? Induk bir çam. Başlygam şo tak salynýar. Ýok. Iki sany induk. Oňuşanok. Ondan. Ondan. Berer başga birini. Başlyk bilen oňşarmyka diýip. Induk bilen dündük oňşar. Eý, Myrat, indi sen bizi işden kowdurarsyň. Başlyk gaty görer dagy diýeňoga ýa. Ana şoň üçin ha goş diýip gürledim. Wallah ýok o däl. Beýle däl o beýle däl. Kärdeş bir diňläň o men erbet zat aýdamok o jan o. Induk bereninde bakal nemes. Oturyň. Iň gowy wariant meni diňläň iň gowy zat başlyga sekretaryny çalşalyň. Kepje bolsa ola girýäň ol şeýle garaş bir sagat iki sagat açyna boşa Teklip boş baş boş otyr. Sekretar. Teklip berýän. Sekretaryny aýyralyň başga sekretar Menem goýalyň. şoň bilen soglasna. Ýok. Ana. Ana, ýaman gowy pikir dogrudanam. Pikirlenip görüň, owadanja, akyllyja, işeňňir, naprimer men. Ýo ýo ýo. Barybir sen boljak bolsaň gaýtam Şu bakalny Ýok! Diňläň, diňläň. Mende gowy pikir bar. Siziň pikiriňizem diňledim. Bilýäňmi? Erbet däl. Içinde has gowusam bar seňki ýaly, bilýäňmi? Ýöne häzir haý bolsa-da birimiziň pikirimizi alyp, ony bilýäňmi, o başlyga bersek olam halamasa. Däl-dä. Şonuň üçin Iň gowy pikir başlyga pul sowgat edeliň. Adama ýüz manatdan. Näme sözi alyp bilýäňä? Ýok, gaýtam diýjek bolýanym bar-a, şu pul eýle-beýle diýip ýörenimize häk bakaly gürrüň Otur! Otur sen! Otur sen! Hawa, otur. Men wapşe-de pikirlendim-ä. Başlyga 200 manatdan goşýas. 200 manatdan goşýas. Näme, näme, 200 hawa, 200, 200, nä, hawa, 200, 200, 200, 200, näme, 200, näme? Näme şu ýaly teklip eden bolýaň? Razy däl bari? Razy-ýa? 200, boldy, ertir sagat dokuzda başlygyň kabinetinde ine şu taýda Adama 200 manatdan getiriň. Düşündiňmi? Hawa, hawa baş, düşündim. Sen 300-den getir. Hawa baş. Boldy, bar işi işiňiz bilen bolaweriň, baryň. Adymyza bakalım. Böyle. Böyle. Ey, eşitýäňmi? Baka. Sen erte sagat ir gel, hemmesinden ir gel, düşündiňmi? Sagat 8-de getir, düşündiňmi 200 manadyňy? Wapşe-de sen 400-den getiräý, eşitdiňmi? Ha, bol, bol. Düşündiňmi? Bolýar. Hawa. Ýok, gapyny.